Bir, ol 100 yıllardan köp wagt saklanıp bilýär. İkinciden, aýna ontuklaryndan öňürlen kompozit armaturasy ýyllygy demir armaturadan has gowy saklaýar. Üçüncüden, ol poslamaya, aşgaram oňa täsir etmeýär. Bu bolsa, jaýlaryň berkligini üpçün edýär. Dördüncüden, kompozit armaturasynyň ýene bir aýratyndygy ýangyn howpsuzlygyna. Beşinciden, bu ekologik taýdan arassa materialyň dykyllygy pes. Şonçuýnam ol demir armaturadan has ýeňil bolýar. Altıncıdan, kompozit armaturasynyň ýene bir özüm esasy aýratynlyklaryň biri amatly bahasy. Onu guruluşda ulanyp, siz çykdyjylaryňyzy epesi adyldyp bilýäňiz. Yedinciden, biziň ýurdumyzda da Türkmenistanyň senagat we guruluş önümçilik ministrliginiň birlikdäki senagat tehnologiýalary açyk görnüşli paýdalar jemgyýeti aýna ontuklaryndan kompozit armaturalaryny öňürýär. Ýokary hille bu armaturalar halkymyzyň arasynda uly segden peýdalanýar.